Şu görýän wilaňyz hemme adamlaň güýji ýetjek bahadan goýlandyr. Soňuna çenli görüň. Bahasy aklym 155 hemme jämiziň güýji ýetjek bahadan goýlýar. Dokumentlary taýyn yerem gämide ýerleşýär. Arkaýyn habarlaşyň men häzir hemme jadadyň düşünip biljek videoda görkezýär. Like, repost etmäni ýadyňyzdan çykarmaň. Şu jaý köne gämiň şeýle var, ad-duşy ýerine, şeýle var ad-duşy ýerine ýola ýakynjak, ýollaram asfalt, gaty gowy, kaçtywasyna söz ýokly. Ýok gurulşygyny gördüňmi diýip soraýaňyza, şu gurulşygyny gören ýalak hemme gurulşykda edilip oturan video syomkalar, suratlarym arkaýyn bardyr. Bärdene ýagşyň suwlar içinde turbalaram 150lik turbalar aşağı oklananlar, turetski gowdatdyr, bişen kerpiçden salnanlar. Gowjam bolgusy gurunlaňyz gerekler. Diňe like repost edin. Bu jaý gatty ullakan, gatty ummasyz kvadratly. Tak, dokumentde 550 kvadratik geçe ýöne azyjyk önnünam ulurak monolit görüşiňiz ýalak ýokorsam ikinji etajym ipatologum monolit bolup gitýändir. Ine jaýy söz ýok. Tekrar pişir.